Häzirki döwürde ýurdumyzda hormat prezidentimiziň durmuşa geçirýän we insan-perwer ýollargan itaat ugra denýän durmuş ugurly siýasaty rowaşlyklary beslenýär. Şunda ýurdumyzda insan saglygyny gorumak bilen baglanyşly meseleleriň döwletimiziň hemi işelik üns merkezinde saklanýanyny bellemek ýakamly. Hormat prezidentimiziň hemde gahrman akadamynyň adyndan ýüret sowatlary goşulmak dawarasyna häzirki döwürde gahrman akadamynyň başyna başlan asylly ýollarlaryň arkadaly gahrman serdarymyzyň ýol başlygyna üstünlikli durmuşa geçirilmegi netijesinde durmuş düdümine möhüm ähmiýet berilýän noktaly. Şunda saglygy goraş düdümleriniň maddi enjamlaryň binýadyny döwre barplaşdyrmak, adamlaryň şol sanyna ösüp gelýän ýaş nesilleriň saglygyny berkitmek meselelerini zerur ünsürlýär. Munyň özi gahrman arkadamyzyň başyna başlan insan-perwer ýollarlaryň arkadaly gahrman serdarymyzyň ýol başlygyna üstünlikli durmuşa geçirilýäniň we halkymyzyň aýratyn çağalaryň aýratyn alada bilen gorşulanynyň nowatdaky beýanydyr. Şonda saglygy goraş düzümleriniň maddi enjamlaryň binýadyny döwre barplaşdyrmak, adamlaryň şol sanyna ösüp gelýän ýaş nesilleriň saglygyny berkitmek meselelerini zerur ünsürlýär. Şunun bilen baglykda saglyk durmuş ýollarlaryny döwlet syýasatynyň möhüm ugurlarynyň hatarına kesitleýän ýurdumyzda saglygy goraş ulgamynyň ähli düzümleriniň işi kämilleşdirilýär we lukmanlaryň hüner derejesi ýokarlanylýar. Bejergelýän çağalara döwlet tarapyndan ýygydyly gollaw berilmegi, olara sowatlaryň goşulmagy, çağalaryň saglyklaryny dikeltmäge bolan önämli pogtalanylýar. Dawaranyň dowamyny Gurbany Guly Berdimuhammedow adan nähä çağalar sagaldyş dikeliş merkezinde bejergelýän çağalaryň çykyşlaryna giň orun berildi. Körpeler özleriniň sağlaşyk ösüşi we sagdyn bolmaklary ugruna ýygydyly aradylýany üçin Lukman arkadamyda hemde hormat prezidentimide çağa kalplarynyň çykýan hoşalyk sözlerini beýan etdiler. Munyň özi ýurdumyzda insan-perwer ýollarlaryň howanalyga mätäç çağalara döwlet tarapyndan gollaw bermek, häzirki döwrüň asylly ýollarlarynyň birini öwürlendiginiň nowatdaky beýanydyr. Belensýäli Bagtyar çağalaryň ýurdy hökmünde ikrar edilen Türkmenistan ösüp gelýän ýaş nesilleriň hemme taraplaryň bilim terbiýeli bolmaklary, olaryň saglyşy ösüşi bilen baglanyşly meseleler döwlet syýasatynyň möhüm ugurlarynyň hataryna kesitlendi. Ähli zerur şertlери özüne jemleýän we dünýäniň öňünde önüm enerjileriniň iň kämil enjamlary bilen öpüşine edilen merkezde bejergelýän we saglyklaryny berkitýän çağalar özleri hakda edilýän atalyk arady üçin Lukman arkadamda we arkadaly gahrman serdarymyza tüýs sürekden çykan hoşalyk sözlerini beýan etdiler we ýurdumyzyň edelmen gallaçylarynyň harmanlarynyň hassa belent bolmagyny arzu etdiler.